Salam mehriban dostlar, kanalyma geleniňiz üçin sag bolun. Mehribanlar, men bugun size etsiz itle gaýrydyr diýen tagamly, peýdaly bir çorbanyň pişirilişini görkezmekçi. Horlanmak isleýänler bu nahary doýýan çaňyz iň semremersiňiz. Agzyňyzy bekleýän wagtyňyz agdaçyrdy itaty nahardan öňünçe birje käse iýseňiz ören peýdalydyr. Gelin onu naharyň pişirilişine başdan aýak syň edeýin. Ne mehribanlar, çorba taýýar. Men çorba gaýnadylan nohut atypdym. Isleseňiz beýleki noýbalardanam peýdalanyp bilersiňiz. Isleseňiz noýba, nohut atmadan bilersiňiz. Gaty, tagamly nahar bir çemçe datyp görseňiz, bir gazany ýeniňizi bilmän galarsyňyz. Ýaxşy günlerde saglykda görşeliň. Goýbeýik biri bar, siziň her biriňizi öz penasyny aman saklasyn.